Oray, ular honum soğursa ne etmeli? Näme? İzimizi gaýty berers. Gyzgytmy? Dünýäçik ýurjymyz bar. Ay hava görürse. Agata çagdatdan Hava aldım. Oya yaram. Selam. Salam. Altınlar mı karşı? Havaltına. Su sana za olsa beray? Bağışlan siz kim? Yo, su sana za olsa beray? Köýne depler bilen okmy sen altyn sormana geltirler. Gelin geçin. Altyn bazatlardan habarym bardyňa? Yok, kim otdur? Sen sorak geltirler. Didar adam oradaydım. Kadir men gap geleyim. Agdyry nira bar ýa, bar saçaklar ýa. Havanın oğlunu neymiş et ya? Oğlumuz case sürýär. Näme? Keýs sürýär? Ekin meydanlarda yer sürüyen maşinlar ana şan sürüyen. Agyz, oğlumuz sizin gyzyňyz gowurdyr. Gürleşýän ekenler. Diňe sizin gyzyňyz dip aýak tetip dur. Hava. Ne, şunun mereyem kellem deydi. Bak öňünden habar eden bolsaňyz taýynlanardyk da. Altyn. Hav. Altynjan bar mehmanlara manty börek büküşdirip alışdyraýdy. Yok, bizim uzak wagtlap oturmak niyetimiz yok. Bir çay başına derro bolya düştük. Biz toy bilen mal berjek. Ýokla altynja nädir? 10 mindiň içinde mantyna böreği büküp çık getirer, gatyp çalatynjagy. Manty. Börek. Hawa, manty börek. Söyleme. Altıncan, mantini ödün pişirdin mi? Mantyny özüm edem. Diňe özüm edem ok diýjek bol. Ýa-da menem baryp kömekleşip gaýtdym. Soň galany özü bükdi. Söyleme. Ellerine güller bitsin. Tööleme. Neme saçağımızdan açsanız, bizim hem sözümüzü alsanız. Wagtaýdam öde bolmadyň bir zat diýip bilem dokda. Siz biziň belgimizi alın, jaňlaşyp durarsyňyz, anan daýdam gelen soň öde bilen gürleşersiňiz. Düşündük. Bolýan da bize habarlaşyp gelýär. Ha, o şey daýym. Bence iyi zaman çorabınızı kazıttınız, ne getirdim? Bizim hem kömekçimiz şu da. Didarcanın karnı kemişe doktorlar. Bize tüys tapıpdır gelinçigimizi. Şoçay sizem derro çık spisini tayından. Gel bakınca tayından.